Awganistanyň Mazar-i-Şerif şäherinde Awgan täjikleri bilen puştunlaryň, ýagny Taliban toparynyň arasyndaky sürgüş hafta ýitileşip başlady. 21 aprelde Mazar-i-Şerifde Awganistanly täjikleri Taliban topara garşylyk görkezdiler. Çaknyşykda bir sany bomba patlady we bu partlamada 30 adam ölendigi, bir näçe adam bolsa yaralanandygy habar berilýär. Puştunlaryň Taliban topary 2021-nji ýylyň 15-nji awgustundan başlap Awganistan döwletini ele geçireli bäri ýurduň ykdysady ýagdaýy dol derejede çökdi. Açlyk we garipçilik soňky ýagdaýyna geldi. Emma döwleti dolandyryp bilmeýändigine garamazdan Taliban topary parahyda turan halkyň topraklaryny ellerinden almak üçin olaryň üstüne hüjüm edýärler. Bu ýagdaýda Awganistanly täjikler döwleti puştunlaryň eline bermejek bolup olara garşy dirençlerini görkezýärler. Awganistanda uruşyň gaýtadan başlamagy bir uçkuna bagly bolupdyr diýilen düşünjeler kem berkeýär.